Salam dostlar. Bu sapakda maşyn kireýine satyn almaga degişli gyzyklyja soraglar we sözlemçeler bolar. Baş üstüne gitdik. Kyt kosta maşyna? Maşyn näçe durýar? Bahasy aňladýan sorag. Prețul este negociabil? Prețul este negociabil? Bahasyny gepleşip bolýarmy, ýagny üýtgedip, düşürip? Inçe stara este maşyna. Maşynyň ýagdaýy näli? Ýagny näçe ýyl ulandy? Ýyly şol manylary aňlatýar. Este in stare buna ýagdaýy gowumy? Kilometri are. Näçe kilometr sürülipdir? Ce motory are. Motor nähili? Konsuma mult kombustibil ýangyç köp sarp edýärmi? Este Este dizel sau benzina? Dizelmi ýa benzinlimi? Este awtomat sau manuala? Awtomatmy ýa-da mehanikmi? Are toate aktele ähli resminamalar barmy? Are asigurare ätiýaçlandyrmasy barmy? Face un test drive synag sürüşini edip bilerinmi? Pot verifika maşyna la serviçe serwisde barlap bilerinmi maşyny sagmy sagat dälmi? Ce modeli aveç haýsy modeller bar? Gyç kosta pezi bir güne näçe bahasy? Exista reducere pentru mai multe zile köp gün alsam arzanlaşdyryş barmy? Sorag. Ce se întâmplă dacă aparea o problema? Bir mesele çyksa näme bolýar? Ýani sorap bilersiňiz öňünden. Maşyn aldyňyz birdenkä döwülse şo manyda. Ku rezerwor plin bak dolumy? Bermelimi? Trebuje returnată cu combustibil? Ýangyç goýup yzyna bermelimi? Diýmek. Sorag. Trebuje returnată cu combustibil? Ýangyç goýup yzyna bermelimi? Sorag berip bilersiňiz. Există limită de kilometri? Kilometr çägi barmy? Pot merge în alt oraş? Başga şähere gidip bolarmy? Bilerinmi? Ýagny bir şäherden kireýine alsaňyz sorap bilersiňiz. Pot ieși din țară cu mașina? Bu maşyn bilen daşary ýurda çykyp bolarmy? Bilerinmi? Sorag. Vreau să închiriez o mașină. Men maşyn kireýine almak isleýärin. Vreau să închiriez un skutor. Men skuter kireýine almak isleýärin. Vreau să închiriez o trotinetă electrică. Men elektrik samokat kireýine almak isleýärin. Vreau să închiriez o trotinetă electrică. Men elektrik samokat kireýine almak isleýärin. Vreau să închiriez o motocicletă. Men motosikl kireýine almak isleýärin. Vreau să închiriez o bicicletă. Men welosiped kireýine almak isleýärin. Vreau să cumpăr mașină dumneavoastră. Men siziň maşynyňyzy satyn almak isleýärin. Dumneavoastră, ýagny hormat hökmünde siziň. Vreau să cumpăr diýeliň maşyna ta. Men seniň maşynyňy satyn almak isleýän. Şu boşluga näme isleýän bolsaňyz biriniň goýup bilersiňiz. Men seniň maşynyňy satyn almak isleýärin. Vreau să cumpăr motocicletă dumneavoastră. Men siziň motosikliňizi satyn almak isleýärin. Şonluk bile dostlar tamamlandy. Eger-de rumyn dilini effektiwnyý, progresli öwrenmek isleseňiz Dilden dil applikasiýasy siziň hyzmatyňyzda. Hoş galyň!